Türkmenistanda palta yığım mövsümü dowam edýän mahaly paltaçy kärenneçiler hasyly döwlet harmanyna tawşyrmak döwründe biýdüdünçlükleriň bardygyny habar berýärler. Olar harmana tawşyrýan palta hasylynyň mukdarynyň ammarlarda kemeldip ýazylmagyndan şikaýet edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Velaýatyň Bereket we Serdar etraplarynaky harmanhanalaryň paltalary ölçäp kabul edýän nokatlarynaky terezeler paltanyň mukdaryny ýalňyş ölçeýär. Ýagny bu terezeler her bir tonna palta hasylyndan 250-300 kilogram paltany kem görkezýär. Munun kärenneçileriň hasylyny ogurlamak üçin harmanhana işgärleri tarapyndan gurnulan dogy ikuşsuz diýip bereketli kärenneçi anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz bu mesele bilen bagly şu günler Serdar etrawynyň ýaşlyk we tutly daýhan birleşiklerindäki kärenneçi daýhanlar bilen harmanhana işgärleriniň arasynda ýygyderli uruş dawa bolýandygyny hem habar berýär. Her 2,5-3 tonna paxtadan 750 kilogram kemeldilýär. Men 5 hektar yerimden Serdaryň harby birikmesiniň esgerleriniň ýardymy bilen 3 tonna paxta hasylyny aldym. Yer başynda yerli resmiýetleriň gatnaşmagynda ölçenen paxtanyň mukdary 3 tonna çykdy. Ýöne sol güniň özünde döwlet harmanyna eltilen paxtamyň 2 tonna 220 kilogramy deňdigini aýtdylar. Men tas 1 tonna goly paxtanyň kim gelmegi bilen ulalaşman paxtamy başga ýerde ýerleşen paxta arasalyş kärhanasyna alyp gitdim. Bu ýerde meniň paxtamyň agramynyň 2,8 tonna dogyny aýtdylar. Diýip Serdarly bir kärendeçi anonimlik şertinde aýtdy. Ol döwlet harmanhanasynyň we palta arasalaýyş kärhanasynyň çykaran netijelerini alyp häkimlige ýüzlenendigini, ýöne ýüzlenmesiniň oňy netije tapmandygyny hem bellidi. Häkimligiň resmiýleri meni dinlemediler. Sebäbi harmanhanada kärenneçilerden ogurlanýan paltanyň puluny harmanhana resmiýleriniň häkimligiň resmiýleri bilen paýlaşýandygy ähtimaldan daşda däl diýip kärenneçi aýtdy. Türkmenistanda paltaçy kärenneçileriň öz ekin meýdanlaryndan ýygyp alan palta hasyly döwletiň harmanhanalarynaky işgärler tarapyndan terezede ölçenýär. İşgärler paltanyň diňe özleriniň terezelerinde ölçenen netijelerini bellige alyp hasyly kabul edýärler. Kärenneçileriň sözlerine görä paltanyň mukdarynyň kemeldip ýazylmagyna razy bolan daýhanlaryň hem kynçylyklary tamamlanmaýar. Olar palta hasylynyň döwlet harmanyna kabul edilmegi üçin de para bermäge mejbur bolýarlar. Harmanhana resmiýetleri paxtanyň çyg we hapadygyny aýdyp, onu kabul etmejekdiklerini aýdarlar. Bu paxtaçy daýhanlardan para almaň ýene bir usuly bolup, daýhanlardan her 3 tonna hasyl üçin 200 manada golay para sorulýar. Diýip Balkanly daýhan aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada agdalýan etraplaryň häkimliklerinden we oba hojalyk bölümlerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Soňky günlerde türkmen häkimiýetleri palta ýygymynyň depkinini güýçlendirmek, bu mövsümde ulanylýan oba hojalyk tehnikalary, kabul ediş harmanhanalary, palta arasalaýjy kärhanalary bökdünçsiz işletmek barada ýyl-ýyldan çykyş edýärler. Ýöne ýurt ýolbaşçylary ýokarda beýan edilen ýagdaýlar, kärenneçileriň ýüzeýi bolýan kynçylyklar barada açaçan mesele gozamaýarlar. Türkmenistanda paltaçy kärenneçiler harmana tawşyrýan palta hasylynyň mukdarynyň ammarlarda kemeldip ýazylmagy barada ýyllar boýu habar berip gelýärler. Hasylyň kemeldip ýazylmagy bilen paltaçy däl, eýse gallaçy daýhanlar hem ýüzeýi bolýarlar. Şu ýylyň maýynda marly kärenneçileriň biri ekin meýdanyndan 6 tonna buğday hasylyny alandygyny, ýöne onu buğday ammaryna eltende onun mukdarynyň 4,5 tonna diýilip kesitlenendigini, soňra onun hapa we çyğda aýdylyp hasylyň 2 tonna diýilip ýazylandygyny gurrun berdi. Şu ýyl Balkanda palta ýygym mövsümine resmi taýdan 7 sentýabrda badalga berildi. Bu ýyl Türkmenistanda 580 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna palta hasylyny ýygnamak gözeňinde tutulýar.